Güzel oğlum. Mutlu ol gelinle beraber. Toylarım sağma soğuk gelelim gelini alıp eve. İyi geçecek her şey. Mutlu ol aşkım. Mutlu ol. İlk göz yarım. Yeğenim de benim oğlum gibidir. Çok küçüklükten, e, bebeklikten ben bunu büyüttük ellerimde. İnşallah mutlu olur. Mutluluğunu Allah daim etsin. Kendin gibi yakışıklı, güzel bir e, nelerim olsun, hayatım olsun inşallah. Evet. Çok seviyorum onu. Племянник тоже мой. Счастья тебе желаю. Большого-большого, красивого, как ты сам. Спасибо большое. Çok bekledik bu günleri. Ay çok güzel. Bitta akam uchun ko'p zadaydasim keladi, ammo жизньni eng yaxshi shaklda yashayacağına o kadar eminim ki elinden gelen her şeyi yapacaksın. Yengem bilan baxtli bo'lib, bo'lmasa ham ben elimden geleni hem kömək edip hep beraber yaşarız. İnşallah. Uy. Varsın. Oğlum gelinim mutlu olunlar. Toylar hem sağma soğuk gelelim. Gelinin ayağı hem düşüblü olsun. Apa bir dakika siz. Sağ olun. Aydanımız olsun. Amin. Amin dedin. Amin. Allah kızıma, oğluma bahtını versin, tahtını versin. Iň ýaman günü şuny tek sevdikleri bilen geçirsin. Meniň öýüme güler ýüz bilen gelip girsinler. Hemmämize wepaly bolsunlar, bagtly bolsunlar, iň ömri uzyn bolsun. Ýaman günü şuny tek bolsun. Amin. Allah. Amin. Oğlum kızım mutlu olunlar. Gelin ayağı düşkün olsun. Toylarım sağma sofraya geçir. Gelinlerim seninki olsun. Take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do Adamlar toýa başlabereliň. Ýigit bile gelin gelsin. Göwünleri hoşlabereliň, ýigit bile gelin gelsin. Bu toýlaryňyz juda ýagşy. Özem şeýle köňül nagşy, Aýdym aýtsyn joşup Myrat bagşy, Ýigit bile gelin gelsin. Medet bersin Hezret Aly. Bagytlar ýatlatsyn baly. Indi bir haýyş bar mähriban adamlar. Soltan bilen Kamile gelnimiz ýetip gelýär bir ýerimizden turup garşylalyň ýigit bilen gelin gelsin adamlar. Eziz adamlar owadan gelnimiziň salamyny kabul edeliň. Goý Allajan. Toýa diýip gelenleri töre geçireliň. Al şerapdan içireliň. Indi bir Sultanjan elbetde owadan sazy damyz bir owadan saz çalsa Soltana haýyş edip gelniň ýüzüni açdyralyň ezizler. Elbetde alkyşlar bilen hany. Ýaşlarymyz bagtly bolsun. Onda näme eziz adamlar ýerli ýeriňize geçmekleriňizi haýyş edýäs. Sultan bilen Kamilla gelnimiz özüniň söýgi tansyny ýerine ýetirýär. Baş üstüne ýaşlar. Toý bu gün, taralar küý bu gün, Ikki dil bagty üçin aýtylady ýar-ýar. Toý bu gün, bir şirin oý bu gün, Ikki dil hawasda, dillerde bahar. Toý bu gün, taralar küý bu gün, Ikki dil bagty üçin aýtylady ýar-ýar. Toý bu gün, bir şirin oý bu gün, Ikki dil hawasda, dillerde bahar. Toý, toý, bu gün bizde toý, Ikki ýaşda ajyp şirin oý. Toý, toý, bu gün bizde toý, Küýew töre kelinçek. Samson! Yangi uy ostonasi, orzular koshonasi, muhabbat nishonasi bu. Tinmasin to'y tantana, yangrasin kuylar yana, amalga oshdi mana orzu. To'y to'y bugun bizda to'y. Ikki yoshda ajib shirin moy. To'y to'y bugun bizda to'y. Kuyov to'ra kelinchak xushro'y. To'y to'y bugun bizda to'y. Ikki yoshda ajib shirin moy. To'y to'y bugun bizda to'y. Kuyov to'ra kelinchak xushro'y. Gözellik mekan eý türkmen toýy. Ýürekleri ýaranjyrap aşyk men. Toýlarda ýaňlansyn arzuwlar goýy süýji sözleň dünýäsine aşyk men diýmek bilen giç ýagşy Essalawmaleýkim hormatly adamlar ezizler doganlar dostlar. Ynha bu gün ählimize mälim bolşy ýaly biri birine mynasyp bagtly bagtyýar owadan ýaşlarymyz Soltan bilen Kamile gelnimiziň ömürlerinde hiç wagt gaýtalanmajak päk ýeke-täk bagt durmuş toýy toýlanýar. Eziz adamlar şo mynasybetli owadan ýaşlarymyzyň bagt agşamyny açyk diýip yglan etmek üçin şu owadan ýaşlarymyzyň bagtyna şatlanyp buýsanyp gatnaşyp oturan Kamile gelnimiziň emekisi Sünnet aga, Sultan damadyň enişdesi Nedim beý sizi ortaýa dawet ediyorum. Sizmi? Toýlar gutly bolsun agam. Buýruň. Uzakdan we ýakyndan gelen eziz myhmanlar. Bize sylap geleniňiz üçin köp köp sag boluň. Ýaşlar-da bagtly bolsun. Baryndan-da ýep içip oturyň. Köp köp sag boluň. Nedim Bey. Sevgili misafirler, bu mutlu e, günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için her şey e, hepinize teşekkür ederiz. Biz çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza saglyk. Eziz adamlar toýlarymyz dowam edýär. Ýaňam belläp geçdik owadan ýaşlarymyz Sultan doganjygym toýlar gutly bolsun. Kamilla gelnimiz bilen bir ömür boýy bir ýassykda garramak nesip etsin. Ogul toýlaryňda gyz toýlaryňda oturmak Beýik Alla nesip etsin. Onda näme ilki bilen şu ýerde türkmenlerde bir Gürrüň bar, ölüsini sylan beg bolar diýýär. Şoň üçin eziz adamlar, Sultan damadymyzyň daýysy, mamasy, ölmüş-geçmiş arkadaşlarymyzyň ruhunyň şat, ruhy şat bolmasy üçin bir munt ýeriňizden turup dymyşlyk etmegiňizi sizden haýyş edýän. Minnetdar köp sag boluň eziz adamlar. Toýlarymyz dowam edýär eziz adamlar. Onda näme Sultanjan ilki bilen seniň bagt durmuş toýuňy seni uzakdan we ýakyndan gutlap gelen myhmanlaň adyndan şu toýuň hyzmatynda bolýan oglan gyzlaň adyndan kameraçy arkadaşlaryň adyndan öz adymdan size bagt arzuw edýän eziz ýaşlar bagtyňyz bägül ýaly owadan bolsun agzybirje ýaşaň agzybirlik size ýar bolsun Onda näme Sultanjan wagda boldy. Goşgy bilen gutlabereýin toýuňyzy. Ajaýyp toýlaryňyz mübärek bolsun. Men begenýän bärden synap boýuňyzy. Sultanjan bagt toýuň mübärek bolsun. Sensiň Lebap iliň ajaýyp merdi. Durmuşyň bal bolsun bolmasyn derdi. Başyma täç edýän sendeý ägirdi. Soltan bagt toýlaryň mübärek bolsun. Gowulyk duýulsyn mydam seriňizde. Halallyk duýulsyn mydam deriňizde, Indi haýyş edýän, oturaýyň ýeriňizde. Juwanlar, toýlaryňyz mübärek bolsun! Goşgy bilen göwünleri hoşlabersek näder? Elbetde ajap günler ýürekleri hoşlabersek näder? Hany, Myratjan, owadan aýdym bilenem toýa başlabersek näder? Diý bagşym. Toýlar toýa ulaşsyn mübärek gutly bolsun. Bugünkü toýumyznyň sebäpçisi ikili ýaş gelin-kýowny çyn ýürekden täbrikleýmiz. Galyberse olara bagt-tagt dileýmiz. Bu gün özümiziň toýumyz Sultan, bagtly bol hanym. Nesip bolsa çile toýlardan beçeren toýlardan şunak hyzmat etmek nesip etsin. Dünya sapa isteýän giýew mubarek bolsun. Çyraýly koşuklar bilen dowam etdiremiz. Barça çyraýly koşuklar fakat sizler üçin. Merhamet. Atir guldan farqingiz yo'q Husningizga to'yolmayman Uzr go'zal, uzr go'zal Sizga men yor bo'lolmayman Atir guldan farqingiz yo'q Husningizga to'yolmayman Uzr go'zal, uzr go'zal Sizga men yor bo'lolmayman Qorsiz oppoq iz tushmagan G'arib ko'nglimni xushlagan Yorim bor sizga o'xshagan Sizga men yor bo'lolmayman Yorim bor sizga o'xshagan Sizga men yor bo'lolmayman Atir guldan farqingiz yo'q Husningizga to'yolmayman Uzr go'zal, uzr go'zal Sizga men yor bo'lolmayman Bu dunyoda armonimsiz, armonimsiz yetolmayman Mangu uxlay tushim bo'ling Ongimda yor bo'lolmayman Tiningiz bedor bilaman Dilingiz bemor bilaman Endi men qandoq qilaman Sizga men yor bo'lolmayman Endi men qandoq qilaman Sizga men yor bo'lolmayman Atir guldan farqingiz yo'q Husningizga to'yolmayman Uzr go'zal, uzr go'zal Sizga men yor bo'lolmayman Atir guldan farqingiz yo'q Husningizga to'yolmayman Uzr go'zal, uzr go'zal Sizga men yor bo'lolmayman Got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement Everything I do so instinctive and so passionate Every word I move so descriptive like an adjective I got a vendetta against people who patented Being negative when you should be getting after it I got got facts over facts over tracks. This and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious. Because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last. Yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love. Hoş geldiniz dayı. Fakeness, if you wanna play gel. tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Seni bugün görmesem olmaz. Sensiz gün emez. Sakin tun emez. Mendem. Seni bugün görmesem olmaz. Lay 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 lay. La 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 la. La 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 la. Seni bir gün görmesem olmaz. Evet, davom et. Qani endi shu qo'shiqlardan davom ettiramiz. E Bizda ko'ngil qop-qora, o'zlarida top-tozami? Bilmabmiz buni qaraya, mazami sizga mazami? Bizda ko'ngil qop-qora, o'zlarida top-tozami? Bilmabmiz buni qaraya, mazami sizga mazami? Sevamanda shu aybim, qaytarmang endi so'zimni. Ey dardi yo'q shapalagim, mazami sizga mazami? Sevamanda shu aybim, qaytarmang endi so'zimni. Ey dardi yo'q kapalagim, mazami sizga mazami? Bizda ko'ngil qop-qora, o'zlarida top-tozami? Bilmabmiz buni qaraya, mazami sizga mazami? Bizda ko'ngil qop-qora, o'zlarida top-tozami? Bilmabmiz buni qaraya, mazami sizga mazami? O'ynamang dil darvozasin, qo'lingizni bir qissami? Topdingiz laqmanning tozasin, mazami sizga mazami? Ober deysiz, top ber deysiz, nima men sizga qassami? Biz terlasak sovuq yeysiz, mazami sizga mazami? Bizda ko'ngil qop-qora, o'zlarida top-tozami? Bilmabmiz buni qaraya, mazami sizga mazami? Bizda ko'ngil qop-qora, o'zlarida top-tozami? Bilmabmiz buni qaraya, mazami sizga mazami? Ishqning ko'zi ko'r ekan ey, hamroh kerak yo hassami? Sizga buncha zo'r ekan ey, mazami sizga mazami? Taqdirim shu javobdadir, rostdan to'yingiz yozdami? Aziz sho'rlik azobdadir, mazami sizga mazami? Bizda ko'ngil qop-qora, o'zlarida top-tozami? Bilmabmiz buni qaraya, mazami sizga mazami? Bizda ko'ngil qop-qora, o'zlarida top-tozami? Bilmabmiz buni qaraya, mazami sizga mazami? Minnetdar tans oýnan eziz adamlar janyňyz sag bolsun aýaklaryňyza saglyk. Şu ýerde eziz adamlar şu Myrat bagşymyz owadan aýdymlary ýerine ýetirdi ullakan bir alkyş alalyň hany. Eşdema. Minnetdar köp sag boluň eziz adamlar janyňyz sag bolsun ömrüňiz uzak bolsun owadan ýaşlarymyzam bagtly bolsun inşallah. Eziz adamlar, owadan ýaşlarymyzyň bagt agşamynyň iň ajaýyp pursaty ýetip geldi. Şonuň üçin Sultan Kamil ýeňňe sizi orta çagyrýas. Owadan ýaşlarymyz üçin niýetlän sowgadyňyz bar bolsa, şu wagt taky pursat ýetip geldi. Şonuň üçin owadan ýaşlarymyzy geliň. Owadan ýaşlarymyza taýynlan sowgadyňyzy gowşuryp bilersiňiz. Owadan sazlar bilen agam. syrayla. Burada arkadaşlar damat beyin babaannesinin hediyesi. Arkadaşlar biraz acele edelim. Eziz adamlar wagtymyz çäklidir. Lütfen. Eziz adamlar wagtymyz çäkli. Haýyş edýän. Acele edelim. Evet arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Owadan ýaşlarymyza gowşurylan toý serpaýlary nesip etsin. Minnetdar köp sag boluň eziz adamlar janyň sag bolsun owadan ýaşlarymyz bagtly bolsun gowşurylan toý serpaýlaram owadan ýaşlarymyza nesip etsin. Eziz adamlar her kim ýerli ýerinde oturmaklaryny haýyş edýän. Eziz adamlar owadan ýaşlarymyzyň bagt agşamyny Arzuwlar bilen dowam edýär. Şu ýerde haýyş edýärin owadan ýaşlarymyzyň bagt agşamyny gutlaýsak diýip. Onda näme eziz adamlar toý bir mübärek bilen başlaýan dowam edýär toýlarymyzy baş üstüne. Kareli toýlar mübarek bolsun. Barça ýürek otupalar marhamat döwremize. Şol goşlaryna oturýarys. Toýlaryňyz mübarek bolsun. Ýar janym. Toýhana bolsun. Sen birle janym. Aman. Sultanjan bagtly bolduralım. Toýlar mübarek bolsun. E? Rahat alacak, toýlar mübarek bolsun. Mübarekler bolgaý isgen toýuňyz. Ýüwleşikli düşki aýwan jaýyňyz, Mübarekler bolgaý etken toýuňyz. Ýüwleşikli düşki aýwan jaýyňyz, Mydama yzzatda ötsün ömrüňiz, Mydama toýlarda bolsun ömrüňiz. Bara-bara toýlar mübarek bolgaý, Hammamyza şu toý mübarek bolgaý. Bara-bara toýlar mübarek bolgaý, Hammamyza şu toý mübarek bolgaý. Bara-bara toýlar mübarek bolgaý, Hammamyza şu toý mübarek bolgaý. Bilip geldik şu gün toý bolanyna, Barça halaýyklar ýygnanyna. Bilip geldik şu gün toý bolanyna, Barça halaýyklar ýygnanyna. Sazandalar sazyny çalanyna, Kemençiler kemany çalanyna. Bara bara toýlar mübarek bolgaý, Hammamyza şu toý mübarek bolgaý. Bara bara toýlar mübarek bolgaý, Hammamyza şu toý mübarek bolgaý. Bara bara toýlar mübarek bolgaý, Hammamyza şu toý mübarek bolgaý. İşte işte. Hop. Eyvallah, toýlar mübarek olsun. İşte işte. Aman aman. Sağ. Eşe. Bakirip kızılı güler türgeysiz, Yanaşına devdahına sürgeysiz. Bakirip kızılı güler türgeysiz, Yanaşına devdahına sürgeysiz. Gelin alıp aktıkçılı kürgeysiz, Gelin alıp aktıkçılı kürgeysiz. Bara bara toýlar mübarek bolgaý, Hemmemize şu toý mübarek bolgaý. Bara bara toýlar mübarek bolgaý. Sultanjan ülke toýlar mübarek olsun. Hey! Muratcan! Rahmat. Ey. Bağda uçrattım seni gül, bağda uçrattım seni. Bağda uçrattım seni gül, bağda uçrattım seni. Her zaman da bir kara yüzün görgettin beni. Her zaman da bir kara yüzün görgettin beni. Ay ben seni yarım desem yarına yarım var iken. Ben seni yarım desem yarına yarım var iken. 240 kızıl lebinde hal var iken. 240 kızıl lebinde hal var iken. Hey gülüm çıpar gülüm nazmeden işlerle. Ah hey gülüm çıpar gülüm nazmeden işlerle. İşlerle işlerle nazmeden işlerle. İşlerle işlerle nazmeden işlerle. Hop. Ay yanmanın ahı bilen yanı da yaprağı bilen. Ay yanmanın ahı bilen yanı da yaprağı bilen. Sultancan hat yazadı kiçkine parmağı bilen. Sultancan hat yazadı kiçkine parmağı bilen. Hey gülüm çıpar gülüm nazmeden işlerle. Ah hey gülüm çıpar gülüm nazmeden işlerle. İşlerle işlerle nazmeden işlerle. İşlerle işlerle nazmeden işlerle. Ay maşallah maşallah. Oyna oyna ala göz canından Oyna oyna kara göz boyundan Oyna oyna ala göz canından Oyna oyna kara göz boyundan Derya cımcım akadı akadı Akıp nere bara diye baradı Derya vırvın akadı akadı Akıp nere bara diye bara Sağ olsun. Yürekten sevgen yarım Dikime bakar diye bakar Oyna oyna ala gül canından Oyna oyna kara göz boyundan Oyna oyna ala gül canından Oyna oyna kara göz boyundan Sağ. Hey. Benim için paradi paradi. İçim yanıp paradi paradi. Benim için paradi paradi. İçim yanıp paradi paradi. Yürekli sevgin yarime yarime. El içime bak hadi bak hadi oyna oyna. Ana göz canine oyna oyna. Kara göz pıyına oyna oyna. Ana göz canine oyna oyna. Karışma Sultancan. Hey! Hep gayret et. Kız. Yeah. Kara kara kara. Ben çoktan ötsediler ötmedim Sulardan içtiler içmedim Hamdülyadan ötsediler ötmedim Sulardan içtiler içmedim Boynuma saldılar kılıç hancarını Boynuma saldılar kılıç hancarını Yine şurada oyunculardan geç dediler geçmedim Ana kız boy boy Ey kara göz boy boy, ara göz boy boy, ara göz kalvere, kara göz aman ey. Tamam abi. Hop. Şey. Işıklar. Yak yak abi yak. Hop. Hop. Konuşmayalım. Lakin yoluma kullarını torlama. Dörtün yolunu yollama, kullarını toplama. Yurtumuza bir geldik, kafamızı horlama. İstanbul'a bir geldik, sultanımız horlama. Ala göz boy boy, kara göz boy boy. Ala göz kembere, kara göz aman ey. Yer tuz Avuracağım. Azizcan. Şın. Ay maşallah. Su. Yeah. Ha Erza konuşma. Hmm. Hey, hey. Sağ. Ha Sultan konuşma. Vay vay vay. Aman aman hey aman Murat çekim yan yaman. Şu kestege öte ham bulup kadın bir yaman. Yandıradı gözleri, küydüredi sözleri. Şunca kızar içinde yeganedir gözleri. Şunca kızar içinde yeganedir özleri. Ala göz boy boy, kara göz boy boy. Ala göz boy boy, kara göz boy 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 boy. Azizcan, sağ. Yaşa. Ha Emcan apa, konuşma. Hmm. Muratcan. Ay dilan bazan bobo, ey canan bazan bobo, ey dilan bazan bobo, ey canan bazan bobo, larzon larzon bobo, jumon jumon bobo, larzon larzon bobo, jumon jumon bobo, ey dilan bazan bobo, canan bazan bobo, dilan bazan bobo, ey canan bazan bobo, larzon larzon bobo, jumon jumon bobo, larzon larzon bobo, jumon jumon bobo, yeah! Yeah! Akajon qarang qarang anavi qizcha yaxshi ekan Enida ko'ylagi bor do'ppi kiysa yaxshi ekan Akajon qarang qarang anavi qizcha yaxshi ekan Enida ko'ylagi bor do'ppi kiysa yaxshi Shaftoli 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 yesam Ya bo'lmasa tandir nonni qaymoq cholib yesam Shaftoli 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 yesam Ya bo'lmasa tandir nonni qaymoq cholib yesam Yeah! Yürüdüm ki peri gelir Gelir sonlara sonlara Yürüdüm ki peri gelir Gelir sonlara sonlara Aşığının körün adı boylar Nazana nazana Sultan canım körün adı boylar Nazana nazana Ala göz boy boy Kara göz boy boy Ala göz gel var Kara göz aman ey. Hop! Ay İsmailcan, kanı kanı maşallah. Ey! Hop! Ala göz boy boy, kara göz boy boy, ala göz gel bere, kara göz gel bere. Ala göz boy boy, kara göz boy boy, ala göz gel bere, kara göz gel bere. Yürüte yaşlar için doğan ülke. Hayırlı işler. Hadi şuna, hadi. Hadi birlikte. Hadi hep birlikte. Let's go. Hadi şimdi eller. Hadi izle burası. Hadi son iki kişi. Hadi şimdi tüm misafirlerimiz için en iddiaları devam ediyoruz. Haydi maşallah. Hey! Hop! Evet efendim. Tabii şöyle gelinler olan bizim pastalar var. Ondan sonra yine çıraý höşlerine dowam etdiremiz. Eziz adamlar owadan ýaşlarymyzyň bagdaşlarynyň iň ajaýyp, iň owadan göwün galkyndyryjy, ýürek güldüriji pursady ýetip geldi. Häzir owadan ýaşlarymyz ähli mähelläniň öňünde ebedilik söýginiň nyşany bolan süýjülik tortuny paýlap bererler. Elbetde, pastamyz hazyrsa, alkyşla! Hany! Günde biri-birine mynasyp, bagtly bagtyýar owadan ýaşlarymyz Sultan bilen Kamil gelinimiziň mähriban ejeleri Maýa gelneje, Bibinyýaz gelneje siziň hem gelmegiňizi haýyş edýän. Hadi alkyş. Hadi gençlerin anneleri, annemiz. Buyurun. Alkış! Duymuyorum arkadaşlar, Allah'ını etmiyorum maalesef. Yaşlar bahtı olsun. Maşallah, hani alkış yok mu arkadaşlar? Pastadan annelerimiz de yesin. Alkış arkadaşlar, komşuma alkış! Berekella, ýaşlar bir bagtly bolsun. Hany alkyşlarla şampanskiý atasyn. Alkyş arkadaşlar. Berekella, ýaşlarymyz bagtly bolsun. Goý Allajan şu egnimizdäki ak lybaslar ýaly durmuş ýoluň ak bolsun. Tuş süýjülik torty ýaly söýgiň süýji bolmagyny arzuw edýän. Alkyş! Pastamızı alabiliriz. Evet arkadaşlar. Olar ýaşlarynyň bagdaşlaryny arzuwlar bilen dowam edýän ilki bilen Maýa ýeňňem bilen Bibinýaz ýeňňemi olar ýaşlarymyzyň toýuny gutlamak üçin toý mikrofonynyň ýanyna çagyrýan. Hany gudalar? Maýa apa, Bibinýaz apa. Maýa apa buyur. Gelinim Kamila. Bagtly bolun. Allah etmesin. Oğlum istiyor, nasip etsin. Olaya gelen ilk Çok sağ olun, teşekkür ederim. Bagtly olun. Hormatly eziz myhmanlar, hoş geldiňiz. Bugünkü mutlu günümüzü paylaşmak için Allah razı olsun hepinizlerden. Böyle mutlu günleri paylaşmak hepinizlere nasip etsin. İnşallah herkesin kapısından böyle günlerinize katlaşalım, böyle günlerinize varalım. Bugünkü mutlu günümüzün esas sebepleri oğlum Sultan, kızım Kamila, siziň mutly günüňiz bugün. Daim mutly boluňlar. Allah uzak ömrüňizi bersin, saglygyňyzy bersin. Ýaman günüňiz şilikde bolsun. Güler ýüzüňiz solmasyn. Menem öz adymdan, maşgalamyň adyndan küçük bolsa da şu sowgady podarka bermek istiyorum. Bu da evimizin anahtarı. Kabul ediňler. Öýümize güler ýüz bilen gelipdiňler. Men sizleri mutly günüňizde gatnaşdym her zaman. Meniň hem oglum hem gyzym. Baýak Hudaý size hem gelin mübarek bolsun. Allah baryşly gelişli bolalyň. Hudaýçylyk müň ýylçylyk bolsun. Iň ýaman gün şiriklik bolsun. Minnetdar gudalar köp sag boluň Alla ýalkasyn inşallah bal çagalarynyň bagtyny gorup agtyk çowluk atlyk batlyk ýatlyk ýetýän şu görmek beýik Allaň saýasynda nesip etsin gudaçylyk ýodaňyzda ot bitmäwersin Eziz adamlar toýlarymyz dowam edýär arzuwlar bilen şu ýerde öýlenýän ýigdimiz Sultanyň emmeleri apalary halasy toý mikrofonyň ýanlaryna gelmegini haýyş edýär. Sultanyň emmeleri, halalary, apalary. Geliň. Bir de şu ýerde Dilber ablamyz. Geliň. Buyurun halasy. Во-первых, добро пожаловать, дорогие гости. Султан, Дамир, дорогие мои. Не буду говорить мелочей, типа счастья, здоровья, удачи. Хочу просто прибавить к ним, чтобы тебе быть прекрасным мужем, тебе потрясающей женой, и чтобы ваша любовь с каждым годом была больше, больше, больше и больше. Главное вам терпение. Поддерживайте друг друга. Не слушайте, а слышите, слышите друг друга. С полвзгляда, с полслова. Будьте вместе всегда, всегда. Вы сами строите свое счастье, помните это. Целую. Bagtly boluň, bagtly boluň, çagaly boluň, sesiz gelsin. Minnetdar köp sag boluň. Dilber abla gel. Ýeňňe Kamila nesip etsin öýüňiziň duwaryndan asarsyn. Her gördügiňizde Dilber ablaýy hatyrlaýyn. Hany alkyşlalyň arkadaşlar. Minnetdar köp sag boluň. Indi bolsa şu ýerde öýlenýän ýigidimiz Sultan doganjygymyň jigisi Aziza. Çok sevdiğim tek bir tanecik abim. Seni çok çok eminim yengeme. Yengemle çok güzel bir eş tutacağına abimle. Çok çok mutlu oldum. Ben de mutlu olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Arzularımız devam ediyor arkadaşlar. Şimdi öğlenen yiğidimizin ömürlük yan yoldaşı Kamilla gelinimizin emekçisi ve yengeleri bir de Kamilla gelinimizin komşusu Aygözel toý mikrofonyň ýanyna çagyrýar. Kamilla gelinimizin emekçisi Ýeňňeleri bir de hala beçeleri. Hadi gelin. Bacası. Sen de gelmeye rica ediyoruz. Yengeleri. Tamam. Emeksi. Hala beçeleri nerede? Hadi bakalım şef kimde? Buyurun. Ýaşlar bagtly bolsun. Kamilla gelin Sultan bagtly Allah ömrüňiz köp bolsun. Şu toya gelen mihmanlar, bizim şatlığımızı paylaşıp geldiniz, hoş geldiniz. Benim özgezlerimde şu fırsattan faydalanıp, e, şu toyun şerifkarları olan e, kızımız Kamila, oğlumuz Sultan, e, bazlı olsunlar, uzağa ömürler versin, güler yüzü hiç kaçan solmasın. Şu toya katlaşıp bilmeyen Türkmenistanlı kardeşlerimizin adından, maşkalamın adından, bükenlerin adından köp köp mutluyan. Bazlı ol kızım, oğlum, ikin de bazlı olsun. Yaman giden taşın kitap olsun. Kamilla canım Sultan, bagtly boluň, hemişe güler ýüzüňiz solmasyn. Menem maşgalamyň adyndan sizleriň durmuş toýuňyzy gutlaýaryn. Oglum Atajan hemmesiniň adyndan. Bir-de Kamilanyň goňşusy Aýgözeliň adyndan taýýarlanan kiçijik konkursa yglan edýärin. Sultan, Kamila bagtly boluňlar, hemişe güler ýüzüňiz solmasyn. Kamila, Sultan, bagtly boluňlar. Iň ýaman günüňizler şu iňkisek bolsun. Agzybirgine bolup ýaşaňlar. Hala, toýlar mübärek bolsun. Geliň gana. Selam hoş geçenizde semýamyz boýunça Gülsuratbeýiň, Razelkeň, sizleriň adyňyzdan podarkamyzy kabul et. Hala toýlar mübärek bolsun. Sultan Kamila bagtly boluňlar. Iň ýaman günüňizler şeýle bolsun. Indiki ýyl şu wagtlara bolsa jiýenlerimiz bizlere ýerleşsiniz. Erkek bolsa da haýyr olur. Süper Süleyman koyacağız çünkü adına. Bakacak mı? Tabii ki de hazır zaten. Geliyor geliyor. İnşallah Allah Hediye bu. Evet arkadaşlar arzularımız dowam edýär şu ýerde. Jaň edip gutlamaklary haýyş etdi Sultan biziň gelnimiz Kamilanyň babalarynyň adyndan-da toýlary gutly bolsun. Bagtyňyza guwanyp inşallah artyk şowly toýlarda beraber bolmak nesip etsin. O zaman sowgadymyzy goşulyp eziz ýaşlara. Biz tagdym edýäs belent başlara. Uzak ýaş dileýän garyndaşlara juwanlar toýlaryňyz mübärek bolsun diýmek bilen toýlarymyzy dowam edýäs. Konkurs my bar? Şu ýerde Bir lezginka saz bilen. Sultan, hazır mısın? Ben senden galibiyet istiyorum ha. Buyurun. Hadi arkadaşlar alkışsa gelin mi alacak, damat mı alacak? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Öyle yok, öyle yok. Geline, geline yardım etmek yok. Hadi bakalım. Gelinle. Alkış. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar kol sana. Tam tamına koyulan devam edelim. Baş üstüne. Saygıdeğer haýyşlar boldy. Ey şaý güne, şaý güne, şaý güne şükür şükür etedi. Şükür dese şu yerlere yetedi. Şaý güne şükür şükür etedi. Vay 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 şükür dese şu yerlere yetedi. Yar gelemdi yakşı göremem desem Şu yarımı yakşı göremem desem Gülüp durur yüzlerinden öperim Vay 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 gülüp durur yüzlerinden öperim Şahi güne, şahi güne Şahi güne şükür şükür ederim Şükür dese şu yerlere yeterim Şahi güne şükür şükür ederim Vay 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 şükür dese şu yerlere yeterim Yakşı göremem desem yarımı Şu yarımı yakşı göremem desem Gülüp durur yüzlerinden öperim Vay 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 gülüp durur yüzlerinden. Mektabımda aynalar eskine Yarım bilen görüşsem gülerler Mektabımda aynalar eskine Yarım bilen görüşsem gülerler Lebabımlı yiğitlerim eskine Lebabımlı yiğitlerim eskine Yar için şiirlere gelelim Vay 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 yar için şiirlere gelelim Şairine, şairine, şairine şiştir atarı Şiştir şiirlere yeterim Ey şairine şiştir atarı Şiştir şiirlere yeterim Ay yakşı göremem desem yarımı Ay yarımı yakşı göremem desem Gülü görüp yüzlerim Vay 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 gülü görüp yüzlerim Şairine, şairine, e şairine, e Neresi? Sol. Oynasın mutlu. perişan Ne kazanın közü şeyran Ayrılıp baksa hasret zaman Sultan can tamam Beri beri kimin bilmeli Yar var zar var yar demeyli Özü mecnun olsa o beni Beri beri kimin bilmeli Yar var zar var yar demeyli Özü mecnun olsa o beni Ayşe sen şükür. Ayşe. Aşık yürek işte benden. Üç kilde adım tükenmeden. Aklım bende. Şurada bir umut var. Ayrılıp sen istemem zaman. Ayrılmaz zaman. Beri beri şu beri beri kimin bilmeli Yar var mı zar var mı gönlü demeyli Özü mecnun ben olsa bu leyli Beri beri şu beri beri kimin bilmeli Yar var mı zar var mı gönlü demeyli Özü mecnun ben olsa bu leyli Eýläp ezas, Gülüstanny nazyk-çynas, Turalyny eýläp ezas, Gülüstanny nazyk-çynas, Ýaşaýyş terzi özüne has, Şu häwreniň sur ýigitleri. Ýaşaýyş terzi özüne has, Şu häwreniň sur ýigitleri. Ýigitleri, ýigitleri, Şu häwreniň mert ýigitleri. El ýigitleri, ýigitleri, Has eýläp mert ýigitleri. Hey! Rahman arkadaş. Kız şelale, kız şelale, ne olmuş o kız şelale, kız şelale, kız şelale, özüm türlü kız şelale, ay kız şelale, kız şelale, özüm türlü kız şelale, ay kız şelale, kız şelale, ne olmuş o kız şelale. Sen ki ezgi bu kızma, ay kızışmam birden birden. Çarşıl ezgi bu kızma, kızışmam birden birden. Ay lezgini lezgini oyna, lezgini ne bahçe oyna. Hey, sırlarda nereden, her kim ağzından buradan. Hey. Aha aha hey, vaha aha hey. Aha aha anası, özüm şöyle yarası. Gözler içinde yeganedir özleme. Al göz boy boy, kara göz boy boy. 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 Al göz kendine, kara göz boy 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 boy. Yiğitler konuşma. Yes. Hadi Rafa konuşma. Yes. Al gözü boy boy, kara gözü boy boy. Al gözü boy boy, kara gözü boy boy. Al gözü boy boy, kara gözü boy boy. Al gözü gel beri, kara gözü gel beri. Evet efendim. Berekella, minnettar tans oýnan eziz adamlar, janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Goý mundan beýlägem başlaryňyz aman, gözleriňiz röwşen, ýüzleriňiz nurly, agyzlaryňyz dogaly, kipleriňiz perişdeli, belleriňiz kuwwatly bolup, gadamlaryňyz batly bolsun, aladaňyz ýatly bolsun diýmek bilen, eziz adamlar, owadan ýaşlarymyzyň Jemleýji pursatyna ýetip geldi. Häzir owadan ýaşlarymyz soňky söýgi tansyny ýerine ýetirer. O ýüzden owadan ýaşlarymyz orta gelmegini haýyş edýär. Baş üstüne. Elbetde arkadaşlar sevgili gençlerimize eşlik edebilirsiniz. Siz de dans edebilirsiniz. Buyurun. Hits.net takdim eder. Berekella minnettar çok sağ olun. Şahane oldu. Şimdi arkadaşlar evlenmeden kızları, yiğitleri, durmuşa çıkmadan kızları hayiş edeceğiz. Gelinimiz çiçek atacak. Ondan sonra da Sünnet abimizi toy mikrofonun yanına çağırıyor. Bir, iki, iki, üç. Berekella. Çok sağ olun. Sünnet abi. Ay yengem bilen Bibi Niyaz yengem de. Siz de gelin gençlerimize ah fatiha verip durmuş yolun olur. Serpay, hazır. Gelin. Nerede? Bize sorumluluk yapıyor. Rehber yaşlara bağlı oğlum bizi köp olsun. Köp köp sağ olun. Allah razı olsun. Hadi şimdi serpaylarımız nerede? Buyursunlar. Hayvan yine can ölen Ölen kız yar yar Ölen ölen can ölen Ölen kız yar yar Hay hay ölen can ölen Toydur bir gün yar yar Ölen ölen can ölen. bagtly bolsun. Amin. Ýaşlaryňyz bagtly bolsun. Onda näme eziz adamlar, bir-birege elmydama arkadag boluň, şepbeşi aýdymlar bilen. Hoş, sag boluň!